oxşaşlar bu sürpriz. Biz bu wagt Taşoğlu vilayetynyň Sapar Muratly komşy etrafynda yerleşýän Döwrüwa Owadan toý mesallaryny keze bir restoranyny, ýani has takyby bu Sapara hem durmuş toýlar bar, toýlar toýlanýar. Biz ýürükde daşary ýurtda nähmet çekýän Permanyň adyndan nähwar. Birisi Sapara janyň durmuş toýny bar, toýny goýaz we şeýle. Gatly geçýän Sapara meşhur Jeyhun Production diýilen oturýar. Perman janyň durmuş toýlar bir bar, durmuş täze gelen adam yarastal hyzmat buyursun. Saparaly, bugün sen durmuş toýuna gatnaşyp bilmeýän ýani daşary ýurtda zähmet çekýän Mehriban agaň Permanyň adyndan bir garaşylmadyk size sowgat bar. Ýagny siziň toýuňyzyň, ýani siziň bag agşamyňyzyň has gyzykly geçmegi üçin ýörýte siziň toýuňyzda sowgat hökmünde şu uly pandalary hemem depreksiýa grupasyny uly şatlyk şagalan şowhun bilen bäri sahna şagyrýas. Ýörýte Permanyň ýollan ajaýyp owadan sowgatlary toýun gyzykly geçmek üçin owadan fursatlary meşhur Jeyhun Production ýadga geçirýär. Ýeke zaman stop. Tadanlara kasawrun. İlkler hoş gördük diýäs. Toýlar gutly bolsun. Ine ýörýte Permanyň adyndan gutlap geldiler. Ine Permanyň dostlaryny şu wagt sahna çagyrýas. Permanyň dostlary toýa gatnaşýarlar. Dogurdam ilkler gelin. İlkler gutlalyň Permanyň adyndan. Gelin Permanyň ine sır berip ýürekdeş gatnaşýan dostlarym bugün toýa gatnaşýarlar. Permanyň dostlarynyň adyndan ilki bilen arzuwlar diňleýär. Sana ondan soňra da yine de Permanyň ýollan owadan sowgatlaryny goşurýas. Yusuf Rawşan gelin başlalyň gutlaglar bilen. Gutly bolsun toýlar. Açdyna. Altap puş patlon. Altwaya bir şelja hyzmat berdi. Sapuş patlo, Perman dost toýlara mutlu bolsun. Sapuş patlo bol. Gelen aýagy tutsun. Brigada ama hyzmat berdi. Sapuş dost batlı ol, Perman toyla utlu olsun. Sapuş dost batlı ol, Perman toylar utlu ol. Sapuş dost batlı ol, Perman toylar utlu olsun. Oňuna bol. Sapuş dost kullukdaş batlı ol. Hoşlananyň gaşary. Ýigitler sag bolsun aýdýas. Permanyň adyndan aýratyn sag bolsun aýdýas. Näsilap, hormatlap, toýa gatnaşýaňyz janyňyz sag bolsun. Siziň hem döwletli ojaňdaşlar ýaly toýlar köp bolsun. Indi Rawşan, sowgady ýörýte Permanyň adyndan ýaşlara goşurdyň. Ilki bilen operatora wagtyr sowgady. Ani Permanyň dostlary el şarpyp gollaýar owadan fursatlary. Hemme mihmanlar bolsa syne diýerler, tomaşa diýerler. Ýörýte ýaşlar üçin Permanyň adyndan garaşylmadyk bu sürpriz. Janyňa sag bolsun ýigitler. Sag bolun. Ine sowgatlar goşuldy. Saparalyň adyndan Mehriban agasyna da Permana da sag bolsun aýdýas. İşlerine üstünlükler dileýäs. Janyňa sag bolsun. Çok sag bolun. Ýigitler surata galmaňyzy haş edýär. Indi häzir şu depreksiýa bar. Iň bir ökde vilayetde nomer adyn depsilen biri şu bolan Edijan. Häzir aý pande bilen kimne kim gowtant etmäni başarsa Permanyň dostlaryna sowgat alyp berjek. Bolýar Rawşan şeýsek. Permanyň dostlaryna sowgat alyp berýän. Pesinden 200 manat alyp berjekdirin söz berýän mihmanlar. Ýeňjinem pandan öz saýlarda gordamy. Ya sen saýlajakmy? Bolýar aý men saýlajak diýär. Ananda mihmanlar, hemme mihmanlary tans meýdançada görmek istəyäs. Gedegi bolsa Ustad Bagşymyl, Halipa Bagşymyl, Döwran Nuriýew geçirýär. Bakışlarından belli, vallahi bu kız lazım. Bakışlarından belli,
yaşar mıyım? Bu Rizeli uşak inan sensiz yaşar mıyım? Oy Nur canım kurbandır sana canım. Oy Nur canım kurbandır sana canım. Ne dedim de darıldın gelsene küçük hanım. Ne dedim de darıldın gelsene gelsene küçük hanım. Yine Kesime devam ediyor. Elbette. Devam ediyor. Kocaman. Yaşlar. Baklava. Zeyfun Production.